Assalamu alaikum qadrlilashlar. Ne şoňky çykşyma hoş geldiniz. Şoňky çykşymda arada TikTok segmentinde bir goýulan video hakynda gysgaça öz pikirimi aýtmakçy. Ine ilki başlasak, Lebap welaýatynyň illeşimiz Joraýew atadan Abdullaýewiç. So TikTokda videoya we so TikTokda videoya Türkmenistan'ın içeri işler ministrliğinden yüzleniyor. Ine aýtýa, ine men Joraýew atajan Abdullaýewiç men geçen ay şu daşarylda fiýahat edip bilmeýändigimi bildim. Soň olam aýtmany ora şu näme çykarlan karary diňe içeri işler ministrligi ýatyryp bilýär. Şoň üçin gaýrat edip başlagy bilen guruşurum da dedim, maňa kömegden gatdyp şu TikTokda videoya. Onuň birinji aýtmaly zat illaşlar şu video eýem ine şonuň TikTok accounty, soň video eýem aýryly, video ýok diýjek şu. Ondan inni nähili netije çykarp bolar illeşler. Ine görşüni diýeli ilki bilene şu Nurgül Halik illeşimiz oň işi, ine ol taşyrylda hiçel fiýahat edip bilen Murat Düşemow başgalalary, Murat Düşemow olar hiçel taşyrylda fiýahat edip bilen we üçünji ine illeşimiz Joraýew atajan Abdullaýewiç. Lebap welaýatynyň illeşimi. Ine olam ine taşyrylda fiýahat edip bilen. Şoňçy illeşler ine özüne seredin özüne görün. Türkmenistan hökümeti şu Izolýasiýa dowam etdi we görüşmeli size yine de bir futnama. Ine Türkmenistan hökümeti sistematik adamları daşarylda fiýahat etmek mümkinçiliginden mahrum etdi. Şoňçy illeşler näme özüňiz netije çykaryn. Eger şuň bir görüşmeden ertir şu fiýahat ban şu daşarylda fiýahat etmek İslamana, daşarylda okumana da gitmek mümkinçiliginden mahrum ediljek. Biz şoň üçin heniz mümkinçiligimiz bar. Gelin şu hökümetden öz nägililigini bildirelim, hökümeti arza edelim. Gelin şu videonu paýlaşalım. Gelin şu bilelikde üýüşip şu Türkmenistan'da şu wagtky alyp barilen Izolýasiýa syýasatyna garşy çykyş edelim.